Salam, hormatly watandaşlar, bugünkü söhbetdeşligimizi Rossiya Federasiýasynyň gelen bir habar bilen başlamakçy. Aýdylyşyna görä Türkmenistanyň öňkü halk deputaty 91-nji ýylda Türkmenistanyň mejlisine ilki deputat saýlanyp soňra mejlisiň başlygynyň orunmasary wezipesine 91-nji ýylda gelen, soňra SSR dargandan soňra Türkmenistan'a İTR kampanyasının düýbüni tutan hemde Niýazowyň döwründe ähli işlän döwründe tä ýurtdan çykyp gaýdýança 98-nji ýyla şerli Türkmenistanyň kadrlar bölüminiň başlygy bolup ýeňseden durup kim nerede işlemeli, kimi wezipesinden aýyrmaly, kimi wezipe bellemeli, şol işleri sahnan ýeňsesinden çözüp gelen Türkmenistanyň Nebit gaz baýlygyny lükgölüne Niýazow bilen dellegişip daşary ýurtlara çykaran we şo baýlyklardan gelen pullar hem daşary ýurtlarda ýerleşdiren häzirki döwürde Rossiya Federasiýasynda ýaşan Valer Georgiýew Açyrtsowyň 77 ýaşda aradan çykyldygy aýdyldy. Bu habar bir ýerden tasdiklandy. Ýöne ol ölüpmi dirimi biz üçin ören bir şuhel habar bolup dur. Onuň sebäpleri bar, näçe aýdyp bereýin. Soňky ýarym ýylyň dowamyny Rossiya Federasiýasynyň garşysyna halkara sanksiýalar giridildi. Köpüsi şol esasan şol milliarder baýlaryň garşysyna giridildi. Barıp 18-nji ýylda bolsa gerek Açyrtsowyň oturtma başlygy, ýani şol ITR kampaniýasyna başlyk edip goýan velosipedçi Igor Makar 18-nji ýylda Amerikalaryň gara sanawyna girdildi. Bir kanun pul operasiýalaryna amal aşyrýan milliarder hökmünde. Ýa-şo oğurlanan milliardlaryň emmesi arasydallygy üçin şol gara sanawy girdildi. Onuň hem ýokarsyna oturan Açyrtsow bilen Sapar Murat Niýazowdy. Inni Amerikanyň prezidentligine Biden saýlanandan bäri Rossiýanyň garşysyna sanksiýalaryň güýçlendiriljekdigi we şolarda şol ogurluklar bilen ummasyz baýlyklar bilen baglanyşykly milliarderleriň taşyna geçiljekleri görünüp durdy. Şo sebäplere görä mekir hilegar Valer Açyrtsow ýalanyň öz öllü habaryny meýretmegi gaty mümkin. Öz ornuny özüne meňdir dybaýnygyny jaýlamagy mümkin. Sebäp olarda birdäl, onlar, belki onlarça milliard dollar basylgy ýaty. Onun üçin ol adama öz ornuny başa berini tabyda ýerleşdirmek ya özüne başa at bilen familiýa bilen ýüz keşbini operasiýa edip ýetgedip başa at bilen ýaşamaklyk hiç taçyda ýok. Ol beýdip emeden jogapkärçilikden gaçyp gitjek bolýan bolmagy mümkin. Ýok. Hakykatdan hem özü ölen bolsa, onu ruslar aýtmyşlaryň zemlä ýymy isteklawaty. Türkmen halkyna görkezden ähli zulüm jäberleri üçin Türkmen halkynyň ähli baýlyklaryny daşary ýurtlara çykaryp öz erillerini çyrşany üçin şo dilegim bar. Eger ölen bolsa, ana jaýlanan suratlary gelir, nerede jaýlanan bolsa gonumçylygy belli bolar, şäheri belli bor. Soňra ýurt düzelende gerek bolsa ekskumasiýa edip şoň hakykatdan hem Açyrtsowdyň suwy desse bor. Ýöne her hili ýagdaýda da şo ölenem bolsa, şonuň ogurlan milliardlaryny Türkmenistana halkyň gaznasyna gaýtaryp getirilmeli bar ýerde geçdi. Gitjek ýeri ýok. Goý ogluny goýup giden bolsa, aýalyna, gyzyna, ýenen birine bir sanaw hemmesi ýydarlanaram, tapylaram. Onu halkara ýydarlaýjylar bar ýöreýse şu zatlaryň üstünde işlenip beren. Ola bilýär kimiň pulunyň nerede ýerleşdirilenine çelli. Gitjek ýerler ýok. Ine şonu aýtjak boldum, ilkinji şol täzelik hökmüni. Elbetde men üçin Açyrtsowyň ýaşany gerekdir. Onun özü Türkmenistana gelip adyl suwdyň öňünde kelle ýalanaşlap jogap bermeli.
Şol 90-njy ýyllardan başlap şu neçeli Türkmenistanyň döwletiniň we halkynyň garşysyna eden agyr jenaýatlary bar idi. Ýöne ol bolmany bilen onuň eden işler jenaýatlary, onuň şaýatlary, onuň şagirtleri, emeleri, onuň ýanky şärik bolarlaryň hemmesiniň ady familiýasy bar. Olaram gerek wagtyna jogapkarçylyk geçirkiler. Şonu aýtjak boldum. Ol bir. Ondan şol aýtdyk da adamlara birde bilýän zadyňyz bar bolsa ýurduň içinden habar berip duruň diýip. Düň gece ýaşuwundan bir habar geldi Mary welaýatyndan. Birden ayarlaganmy jaň edip aýtdy ilkinji gedek şol özü jaň edip haýyş etdi men size häzir bir ýazjak uğratjak zatlar mar halmyrandan şonu ýetiräýsäňiz dinleýijileri goýup bilseler diýip. Menem bolýar diýdim, ýöne näme uğradynymy görmedim de başda soňra geldi material. Ene şol materialda jikme-jigine girip oturmasak edilýän görürüm. Şol Mary welaýatynyň Mary şäheri bilen Bayramalyň aralygyna şol Murgap tarapy gidilen ýerde ýanky şo Molla Nepes owasynyň girelgesinde şo ýerde Hekim Köke diýen fabrik bar. Şol fabrikiň eýesi ýanky Döwran Atanyýazow. Ol her ýylla şol Köke fabrikden $10 milyon peýda görüp oturan adam. O soňky ýyllarda onuň biznesi çöküpdir. Sebäp ýurduň içinde un ýok, köke çykarar ýaly soň kime satjagyny men saklap otur. O taýda da işçiler bar, ýenem bar, beýleki bar. Unam ýeterlik derejede gelenak, onsoň ol ýanky şol Döwran diýilýäni öz şol ýemani firmany öz gaýnatasy Kakajan Berdiýew geçiripdir. Şol ýerde Kakajan Berdiýew getirip şol Hekim Köke fabrigine başlyk edip goýupdyr. Kakajan Berdiýew diýilýänim 74 ýaşyndaky pensioner. Ol ömrüni ozal şol milisiýa, soňra da polisiýa gullugyny ulluk edip geçiren adam. Enne şol 74 ýaşly adamy getirip öz ornuna goýýar. Olam Hekim Köke'de işläp beren işärleriň hemmesini ýaly boşadyp olaryň ornuna şol garyp maşgalada öňüp ulalan ýygyna hossary bolmadyk ýaşazyk gyýlary getirip iş alýardy. Ýene de şol ýanky Kakajan Berdiýewiň etip beren işi bir aýala resmi ýagdaýda bar. Oňdaşyndan şol fabrikde işläp beren ýaşazyk gyýlaryň birine öýlenip, ýa-ni 3 ay mundan owul toýun tutup, oňa şol gyýda Bayramalyň aýratyn öý alyp berýär. Soňra şu bilenem kanagat etmän ol başyna giden ene edip bilşim şu diýip şol fabrika işe ýerleşdiren şol hossarly gyýlaryň üstüne ene dürli formada ene zorluk edip başlaýar. Şol gyýlaryň birim çydaman soňra ene hökümete arz edipdir prokuratura. Ene şol prokuratura işi düzelýänçe, ýatýança ýa ýapylýança ene Kakajan Berdiýewiň ödüm ondan sonra Hekim Köken başlygy Döwran Atanyýazow giýlenip böler diýildi. Enne soň iş ýapylyp imzalalyk bolandan soň ýene de olar işine başlajak. Ene watandaşlar Mary welaýatyna şol Hekim Köke fabriginiň zawodynyň ene bolýan ýagdaý şundan ibaret. Ýöne staýdyň bir bellek geçmelde şol ýanky Döwran Atanyýazowyň kakasy öz ömrüni şol Mary welaýatynyň ýa öňkü döwürler aýtsak Mary oblastynyň ýanky finansawy bölüminiň başlygy bolup işlenýärdi. Demek şol adam öz döwrüne bilime halalan we haramdan bir toplan pulunyň hasabyny
Şol fabriga açıp oğluna veriyor, so hekim kökeni. Inem, bu yankı kakazan berdiğim önkü sol polisi işlerinde uğruna bar tanışlıkların üstü bilen prokuratura daqların üstü bilen şu ene cenayet işlerinin üstünü yapacak bolyar. O prokuraturanın işlerinin sonra himayet görkediyalar veya ediyalar. Hanmradağı şu barada o halka ayan etseniz belki şunun önünde durup bolur. O ya şunun eden cenayetine göre cezasını berip bolur. Sonrasından haýyş edýär, sebäp şol fabrikde işleýän ýaşazyk gyz gelirler, şunu haýyş etdiler, size ýetirmäge diýip ine maňa hatynyň izinden aýdylýar. Şonu hem size ne bolşy ýaly ýetirýän watandaşlar. Goý indi Mary oblast prokuraturasynyň, Mary oblast mähemesiniň, Mary oblast içeri işler bölüminiň welayet diýip aýdylýar. Ya Mary welaýatynyň häkimi we beýlekiler, jogapkar işgärler. Hani indi görkezin halka näme eden janayet üçin näme jada berýän şol adamlar. Halk indi durmaya, indi halk nirde nämesi bar bolsa aýdyp çykaryp otyr. Men entägim ol ýazylan zadyň onun birini maýdamak sebäp ol gulak eşleri zatlar däl otaydy. Ya halka aýdyp berer zatlar däl. Ol ama adamların edip beren cenayetler. Indi olar halk adam hasabyna göre naklar. Kul ya qırnaq edip saklayalar. Ene atalary ýurdun daşyny işläp berse, o ýygyny galan zenanlaryny, aýallaryny, gyýlaryny ana şu güne düşürýärler. Ýoksam şonum fabrik özüm kökös kırýa hekim köködi. Ene öňkü işçilerin işinden goýup, ýerine şol hossarsy ya ene tasy şol Türkiýede işläp beren ýaş gyýlary getirip işledýärler. Oňam sebäbi düşünüp. Ene gysgaça şu iki habar şuurlukça aýtjagym galan zatlarym ene esdeşersiňiz şuun saparagy kemini aýdyň 4 bolup ene çykyş etdik. Ola mene nesip bolsa ýarym saatdan ekrany çykar diýen umydymyz bar. Şoň üçin watandaşlar ýene de bir gezek ýatlady baýdyan 3 martda Süleyman Neresanyň 40 bellenjekdir. Öňüň aýtdym men size. Şonu gaýrat edin. Her bir öýde, her bir ozakda, her bir mesçitde şol Neresanyň ruhuna bagyşlanyp aýet doga okulsun. Sadakalar berilsin. Şo beriljek sadakalaryňyzdan kabul bolsun adam. Ýatdan çykarman şonu indi biz bütün millet bolup ýurdun içinde de daşanda da bellep geçmegimiz gerek. Ol biziň adamkarçylyk hem musulmançylyk parzymyz bolupdyr. Şonay daýyndyym we ýatla daýyndyym. Ýene de men bir näçe gezek şol üçüne çelli aýdar durur bu meseleleri ýatladyp. Eger sizem öz bilýärligiňiz bar bolsa, ýurdun daşyny aklyr, öz araňyzda paýlaşyň bu meseleni ýa şu çäräni ýurdun içinde aklyr, hossarlaryňyzda jaň edip aýdyň hökman şogun özüňizden goňşular bilen birleşip mescitlerdemi Süleyman şehit bolan Süleyman Neresanyň ruhuna ayet doga okursan. Onu bizim bir pardymyzyň ýerine ýetiriligi boldy. Onu şu ýerde men aýratyn. Ýüzlenesim gelýär Türkmenistanyň molladyr müftülerini, ol mescitler saklap oturan sellerleri. Ruhuňyz bar bolsa, duhuňyz bar bolsa, musulmançylygyňyz hakykat bolsa, okuyan namazlaryňyz bir özüňize ýa-ni kalbyňyza jaý bolsa. Allah Taala'dan gorkuňyz bar bolsa, ya imanyňyzy arasy saklajak bolsaňyz onu 3 martda siz mescitleriň kapysyny açyp şol gün Süleyman Neresan ruhuny aýet doga okulmaly. Siz şolaň başynda durup şonu okumaly diýip düşünýär. Hala edin, hala etmäň ol öz işiňiz. Günäsem sogaby öz boýnuňyza. Ýöne şu zatlar edilmese jogap berjek günüňiz siziň kim goýlak gelýär. Şonu aýdyň. Boronu watandaşlar sağlıkta görüşeli her biriňiziň öýüňize boljagyňyza sağlyk dilek edýän.